Salam, hormatly Gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşaly, bugün hem men siziň bilen ören gyzykly maglumatlary paýlaşaryn. Şu günkü mowzumyza geçmezden men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýan. Onu näme? Gelin şu günkü videomuza başlaýyn. Bugünkü mowzugymyz seýahatçylyk hakynda bolar we bu seýahatçylyk mowzugy bir näçe bölümden ibarat bolup, dünýädäki köp ýurtlar we ýerler hakynda giňişleýän gyzykly we peýdaly maglumatlary berer. Seýahatçylyk hakyndaky video seriýalarynyň sanawyndaky ilkinji ýurt Polşa. Polşa, Merkezi Ýewropada ýerleşip, umumy tutýan meýdany 312.696 metrdir. Umumy tutýan meýdanyň 98,52 götermi guru ýerdir we 1,48 götermi suwdur. Merkezi bölekleriniň köpüsi tekiz bolsa da, hem deňize çykyşy, hem de dağlary ve başka yerlerde köller, deryalar, depeler, batqalyklar, plyajlar, adalar ve esasy bölegi tokoy bilen örtülendir. Howa şertleri hakynda aýtsak, Demirgazyk gün watarynda okeanyky suwrak howa bolup, gün orta günde gara ýuwaş-ýuwaşdan ýyly we kontinental howasy bardyr. Tomuz adatça ısly bolýar. Käwagt 18, 20, 30 ve 35 dereceçe ýetip bilýär. We kışlary hem gaty sowuk. Esasan hem Demirgazyk gün watar taraplarynda. Ýa-da +3 ýa-da -15 dereceçe baryp bilýär. Kartada görüşiňiz ýaly, Polşa Demirgazyk gün watarda Litwa we Russiýanyň Kaliningrad vilayaty bilen, gündogorda Belarus ve Ukraina bilen, gün ortada Slovakiya ve Çekiya bilen ve gün watarda Germaniya bilen serhetleşýär. 16 sany administrativ bölekden ibaratdyr ve ol böleklere polyak dilinde voyevodstva diýilýär. Paýtagty Warşawa şäheridir. Polşanyň ilaty 38,5 milyon adamdyr. Polşanyň ady Lechit adly günbatar Slavyan teresiniň sözi bolup, ple ýa-da pole we poleniýan sözlerinden gelip çykyp, tekiz meýdanda ýaşaýan diýen manyny berýär. 10-njy asyrda Piast dinastiýasynyň ýurdu dolandyrýan döwri Hristiýan dinini kabul eden bütebi bir ýurt hökmünde tanalyp, başlan Polşa bir näçe taryhy wakalaryň şaýady bolupdyr. Geografik taýdan Orstede ýakyn ýerde ýerleşýänligi üçin gün watarly ähli Orset bilen söweşen döwletleriň uruşyna gatnaşmaga mejbur bolupdyr. Şol uruşlaryň iň agyry da 2-nji jahan uruşy bolupdyr. Sebebi Polşanyň bütün territoriýasyny faşistler basyp alyp, Auschwitz, Sobibor, Treblinka, Majdanek ve başka da bir näçe ilhinç konslagerleri gurupdurlar ve şol konslagerlerde milyonlarça adamy ýok edipdirler. İkinji jahan uruşundan soň kommunistler bilen mejbur ýagdaýda bile bolmaly bolan Polşa wagtyň geçmegi bilen özüniň dogly garşylygyny alypdyr.
Gelin birazcık şu günkü günü hakkında görün edelim. Şu günkü gün Polşa iqtisadiyet, senagat, biznes, ılım taýdan ösen ýurtlaryň biridir. Polşa Polşanyň gün ortasynda ýerleşýän Krakowdyr. Ol özüniň aklyňy hayran edici daglyk tebigaty, taryhy binalary bilen her gelen turistde ýene-de gelmäge höwes edýär. Keramatly Florian derwezesi, Keramatly Mariýanyň bazilikasy, Isasy meýdançysy we başga-da birnäçe gyzykly ýerleri her gelen turistiň aklyny hayran edýär. Ondan başga-da Polşada udan şäherleriň biri Lodz, Wrocław, Poznan, Szczecin bardyr. Eger siz deňiz halaýan bolsaňyz, onda Gdansk şäherine gidip bilersiňiz. O taýda udan pляжlar, deňiz kenarlary gezilýän ýerler bardyr. Polşa nädip gitmeli? Polşa Ýewropa Birleşigi ülkesi bolan üçin Polşaga gitmek üçin Schengen wizasyny almak gerek bolýar. Polşaga gitmek üçin Ýewropa Birleşigine degişli bolan islendik bir ýurduň ilçhanasyndan wiza alyp gidip bolýar. Misal üçin Polşaga gitmek üçin hökmany suratda Polşanyň ilçhanasy diýen bir gurrun ýok. Siz Litvanyň, Estoniýanyň ýa-da Italiýanyň ilçhanasyndan wiza alyp hem Polşa wizasyz baryp biläňiz. Sebäbi siziň şol Ýewropa Birleşiginiň ülkelerinden alan wizaňyz Ýewropanyň ähli ülkesinde diýen geçerlidir. Ilha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýär. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.